Jennete girmerler, La yedhulul jennete deýýus diýipdir pygamberimiz. Deýýus jennete girmer diýipdir. Ýa size deýýus kim bolýar? Allazi la yubali men dakhala ahlehu. Ol adam ki hanabadasynda perwaý kim girýär, kim çykýar, o kime sataşýar, kim bilen oturyşýar, kim bilen turuşýar, bu jeleseleke küllen bihaýaýyň jelesesi özi. Küllen bidiniň jelesesi. Belansat bagyşla kellesinde akja börük metjide gatnap ýören adam namysyna gaýym dä. Niräk girýär, nirä çykýar, niräk barýaň? Şol şu jelesede oturýan adamlaň köpüsi bar, namaz okaýan adamlar. Görseň şoň gapdalynda metjide gidip durlar. Ata metjide gidip dur. Emma musulman doganym şuňa, şuňa pikir ýok. Gaýgy ýok. Näme diýip? Sen musulman diýipdirler oňa. Sen bir gün jennete girjek diýipdirler. O-da şoňa hoş bolaýyn gepýär musulman. Musulman Allah Taaladan nafermanydan ýani sen hesap et eger kyýamaty ferezen bolmasa kyýamaty ferezen bolmasa öwrüläp diýermekligi ferezen bolmasa jennet jähennemi ferezen bolmasa ýene-de şu Hudaý Taalaň fakat şu berýän nygmatlarynyň özi musulman dogan ynsany Allah Taala gulluk etdirmeli. Hal jezaul ihsani illel ihsan diýýär Allah Taala. Meger gawulyga gawulyk etmeli dälmi diýýär-de. Gawulyga gawulyk etmeli däl. Gawulyga ýamanlyk edilýär gynansak. Näme diýip? Çünki şu kyýamata dogrulananok. Ýani şu dünýede sen Allah tebarek we taala inheme en'am edipdir, ekram edipdir. Şol näme? Şu, eger o dünýe bolmasa-da, ynsan Allah Taalanyň şu beren nygmatyna, şol hemme zat şondan. Hemme zady şol edip dur. Inälekem şo gözüň tikip dur. Aly ekin, ýaşyl ekinlere täze saralyp dolup barýar. Ki inälekem biz orjak, örjek, çykarjak, saljak, berjek, goýjak. Şuň hemmesini ýeke şo ýeke bir ýeke-täk Allah Taala edip dur musulman dogan. Hemme ne'met şondan. Ha, goýnuň guzlamasy-da şondan, bogaz bolmasy-da şondan, sygryň guzlamasy-da şondan, sygryň süýdi-de şondan. Hemme nemet musulman dogan şondan, emma Allah Taalaga ynsan beter näşükür musulman. Otam şu taýdan atça boljak bolmaly, atça kemez kem. Ulakan bir kemçilik ki musulman dogan bizi kemçilige oklaýan näme? Şu tefekkür islami bar, dogry Kur'ana görä, sünnete görä düşünmeklik, şu gynansak da şu üýtgegli. Şu üýtgäp bizi gaýgysyz edipdir. Biz musulmançylygymyzda şu wagt gorky ýok. Allah Tagaladan kim mabada men imansyz gidamaýyn, mabada men Hudaýyň gözünden düşamaýyn, Allah Tagalaň nafermanysyna gelip belkem ölamaýyn. Düýnen gün oglanlar gelýär-de, nabjawan oglan gelip soraýar diýýär, meni rahat soraýar diýýär ki, näme aga men men zyna çagyrýarlar şo men gitip etjek şeý. Ha soram toba ederin. Musulman gorkanak ki şol işiň başyna barýarka ölmeklikden. We şol işiň başyna baryp durka ölmeklikden. We soram saňa toba nesip eder ýa etmer. Allah eger towfygy tobasyny alsa, Ýusup aleýhissalatü wesselamyň doganlary-da şuňa meňzeş gürrüň aýdypdyrlar diýýärler. Uktulu Ýusufa aw itrahuhu ardan ýahlu lekum wejhu abikum. Bahylçylygyň üstüne, ýumruk ýaljak oglanyň üstüne öz aralarynda onam bir onki däne dogan näme diýýärler? Uktulu Ýusuf, öldüriň babaşyny, näme ýumruk ýaly oglan ýok bolmasyň näme işi bar şoň? Aw itrahuhu ardan, bir eltseň bir daş ýere oklaň. Däde siziň dädeňiz bolsun, ha şuň ýumurtgany orny şu biz şony harlap gezip ýe. On baba bir a şohy göründe adam öldürmeli. Adam öldürmeli. Bir ýumurtga oglany ýykdyrmaly, ýok bolmaly, äkitmeli, olakan günä. Gaýgysy ýok diýdi diýe. Wa takunu min ba'di qawman salihin. Soran toba eder, soran gawy adam bolar. Näme iş bar? Heni bir işe deýli. Hä? Heniz bir tarap piýan bolaýly, heniz bir gije gaw edip, ýekşep hezar şep nemişe, muny, buny fesady edeýli, bu ajap bir çem gelip dur, bu bu günäni edeýli, soňra toba edersiň-de näme işi bar? Ta 40 ýyla çenli şolara toba nesip etmedi diýýär soňra. Ta nahaýatynda dädesine ýa bani estagfir lana zunubana, dädejan sen biziň hakymyzda istigfar edewer 40 ýyldan soňra. O-da bir rowaýata görä Allah bilýär aňyrsynda nagadar bar. Musulman şu günki gün nafermany halatda musulman dogan Allah Tagalaň diýenine ters mabada men şu dünýeden gidamaýyn. Olam bir jawan oglan deň bolýar-da. Ki hafyz näme men bir ulkan müşkilim bar. Näme müşkiliň bar diýdim. Onda meň alatym gymyldanak diýýär. Men sen bir zat edensiň, bir başyňa bela gelipdir sen. Men näme küçäýden toý etjek bolup durun. Men külden o gysma tätil bolugly. Men ne, asyl men näme edeýin, men näme, näme etmeli? Men sen etmeli işiň belli, sen bir zat edipdirin, sen şu bela başyňa Allah Taala getiripdir diýdim. Onda hawa näme, nahaýatda men, men zyna etdim men. Men şol işe birçe tarap bardym diýä, ha külle men tätil etdiler diýä. Näce öýlenýän bolsaň öýlen ata indi. Ýagny Allanyň tutmaklygyndan, Allanyň tutumyndan musulman gorkanak. Şu ady musulman, aý soram toba eder. Toba kabul toba bar, namakbul toba bar. Bir tobaň bir şeraýaty bar-da, haýsy tobany Alla kabul etýär? Musulman ýagny soram toba eder. Ha, soram istigfar eder. Allah mähriban ahym. Allah tebarek we taala haýsy tobany kabul etjek, haýsy tobany kabul etmejek musulman dogan açyklap açyklap aýt.